mal ýaşy. Adam olup adam kadrını bilmeyen onun yine otlap yürün mal ýaşy. Sözlü gönlü söz manasyny bilmeyen onun yine sözlemeyen lal ýaşy. Hudaýym saklasyn şerden gapardan. Minnetli aş az olur derdim. Ey yaranlar bir bazardy şäherden onun kibir gulap yatan şöl ýaşy. Her kimin özüne müsürdür jaýy, ýadyndan çykmaýyr bayramy toýy, jan saglygyň bolmaz hiç deňi taýy, agşam ýatyp ertir şükrün kılýaşy. Bir bewefa ýara gülüp bakandan, şirin jany aşwadyna ýakandan, ýat illerde musafirlik çekenden, urfa fökse, horlata da iyil ýaşy. Mawtym gülü, sözde gülsen her wagtdan. Bu dünýä tutturmaz, şüýrükdir düýpden. Aňyrsy gelmeýän gury bat gepden, ondan kibir şuwla ötün ýel ýaşy. Bolar sen. Belen dağlar beýikliňe goýsanmy? Bu dozda suwulun derdek bolar sen. Tereň derýa, haýwatyma gowanma. Wagtyň ýetse goýup ýerdek bolar sen. Dağlaryň arslany bagyr peleňi, bir güni deň bolar, pil peşe jeňi. Mezmegul Behreyinin nilin neheňi, kulağına vurulan hardek bolar sen. Kıyamattan bir söz diýdim bayakda. Barı wadyr, yer tudurulan tayakda. Zalimler gar bolar, galar ayakda garip sen ýygylama, şiirdek bolar sen. Ýaşy bedew menen hup mahbub kuçan. Gele ýeltip bilir bakyýa göçen. Hakikat namartdır, imansız geçen iman bile varsan nerede bolar sen. Ýaşylar ýanyna ýörgül sen özüň. Dür bolsun daýyma sözlegän sözüň, alimlere uýsaň açylar gözüň, jahillere uýsaň kördek bolar sen. Lokman gibi dertler dermanyn kılsaň, Süleyman nekdöwüni permana salsaň, iskenlerdek ýeriň güdüni alsaň, ýere ýeňsan bolup ýerdek bolar sen. Mawtym boly, garap söýde daşyňy. Jaýyn bilip sarp et nanu aşyňy. Kämil tapsaň goý ýoluny başyňy. Är ýygyny ýörseň, ärdek bolar sen. Bibendiň gerçeni tiýhatdyr ýyllere sözüň. Ýyle aýtmaý durup owul tutýardyň. Näme hemden berhir ettirgil gözüň, ýogsa haýran kerdi kerden bolar senden nusgatlar.